adatly habarcylaryň maglumatlaryna görä Türkmenistanda häzirki wagtda haýder pnevmoniýa diagnozly we öýleňmäterlärin şol sanda çağılarynyň sany köpelýär Барлыкта хакиметлерин талабы боюнча кечирилген тестлердин санынын көпөлмөгү менен COVID-19 кеселинин бардыгы ким тастыкланыр. Йордун ичинде кетелчүлүгүн жайрамагына карамастан түркмен жол башчылары йордун чагында коронавирустун бар болмогунун хатта мүмкүнчүлүгүн ким ыкрар этмеге хулук мыярлар. COVID-19дун Меркези Азияда жайрамагынын алдыды тенденциясынын шол санда хас хоплик индистанды көрүнүшүнүн дөрөн вактында Ашхавадын Симашка адындаки хаттаханасы ойкан чешмас білян кетелданилрдан доли, Лукмандар оңын сенағыларын саанын епесли артанлыгны тастикли ардар. Буарада 25-ci yunda azadlın Ашхавadtaki khabarchilari khabar хабар Olaryň söllerine görä, paýtagtyň lukmançylyk edaralarynyň işgärleri iýun aýynda niýetler çağalaryň sanynyň köpelendigine aýdylar. Aprel aýynda sahtan mektep ýaşyna ýetmedik çağalar köp hatdaly ýardy. May 10-12 ýaşly indi 15-17 ýaş aralygyndaky mektep okuwçylary köp ketdiler. loqmanlarin goyyan esasi diagnozi, pniv maniye, tip khabarchilarimiz ayder. Barilikta yurta koronavirus testlari onkosinden khas kop kechirilyar. Tiyinaglar durlim aksatlarish olsandi yurdin ichinda siyakar etma uchin zerurdur. Testlar kati yalngish netize hem gorkuziyar. Test koronavirusin bardigini gorkuzin xalatinda adamlar posh macha test yechirima uchin yokonch keserler khatsa khanasina ugradilyar. Ka vaxt ikinji tiyinag negativ oliyar. Boyagdi da khabarchilarin aydishi ali izaliyatsida testin koronavirus yok diýilip görkezilen netijesini ýazdyrmak üçin goşmaça töremeli bolýar. Resmi bolmadyk bu töleýin ortaça narhy 100 dollar. Vilayetlerdäki hastahanalarda da adam köp adatlyň marda kowr sitrin söýlerine görä vilayetiň ýokun çykeseller hastahanalarynda hastalar köp şol biräsiň özünde ýaradyň ýene bir bölegi maddi mümkinçilikleriniň ýokdugy sebäpli lokmançylyk edaralarynyň kömek soramaýar. Livatda hem COVID-19 boyunca testler geçirliyar yöne bu yerde tiynaqların neticelerinde koronavirus yok deyilip görküzüliyar. COVID-19 için her gün 400 tövörüge tiynaq geçirliyar. Test hem meyerde şolsanda demir yol vaqzalında bilet satın alma uçin talavidiliyar. Geçirlen testlerin neticelerin negatif olup çıkar. Koronavirusyň bardygyny görkezme merdi paýdatlyklywapda iki çeşmäti 25-nji iýunda etdi. Pandemiýanyň başlandan bäri şu näçe Türkmenistanyň häkimetleri ýurdu koronavirus ketiliniň 2-nji ýagdaýynyň xataby alnanlygyny öňe sürsülerde COVID-19 alamatlyklary ulanygça ketilçilik dowam edýär. Geçen Tomos köp sanly ketilçilik ýagdaýlary we ýokary ölüm derejesi göze çykypdy. Häkimetler şondaly bu keseli pnevmoniýa diýip artlandyrypdy. Lukmanların özleri iyiyem tolkunların sahanı bilen bulaşarlar. Kimdir biri ilkinci tolkunun yurtta 2019. yılın nayabir dikabir aylarında olup geçenliğini ve şol dövrde Covid'in en tek köpçülüğü məlim bolmadık vaxtında yüze çıkan olmağını çak edarlar. Bundan başka 2020-2021 yıllarda etası tolkunların arasında Хаз кичирек толкундорун болондугун ий пикир эдиярлер деп азатлык хабарчы сайдар. Хабарчыларын таглыгы саклаш улгамында кич чешмелерге салгыланып айтмагына көрө, ядрык вакта юртта жок алгандардын саны кечен жылдын томсу менен деңиздерде көп тел. Кечен жылдын дегишти дөвүрүндө өлүм вакыалары бирден көпөлүп, жесеттер пластик өрткүлөргө долонуп жайланыарды. Неятагларын өлүмүнүн эсаси Hädir ýurtda COVID-19 da garşy wakcinasiýa dowam etdirilýär. Döwlet iş şäherlerine we töwekkülçilik toparyna ýeren raýatlara wakcina edilenden soň indi ýaşy uly adamlara wakcina edilýär. Aşgabatly taglyk iş şäherleriniň habar bermegine görä, hädir paýtakda 1965-66-njy ýyllarda dogulan ýaşajylara wakcina edilýär. Şol wagtyň özünde de habarçylar tanjymdan soň saglyk ýagdaýy düýpgötür ýaramazlaşan adamlar barada habar berýärler. Türkmenistanyň saglyk şäherleri COVID-19-yň garşyki waksinasiýanyň gidişiwaryda habar bermeýärler, sanjumyň aýratynlyklaryny we töwüklülikleri düşündirmeýärler. Döwlet habar beriş serişdeleri koronawirus meýilnamasy we koronawirusyň ýaýramagy bilen baglanyşykly dünýädäki wakalary beýan etmeýärler. Bu aralykda paýtagt ýolatly maska rejimini bir zaýetmäk barada talap ýene-de güýçlendirýär. Äzeldeň aşakdaky habarcylaryň sözlerine görä, maska geyinmedikleri sebäpli ýerimäniň mukdary 20 manatdan 100 manata çenli ýokarlandyrıldı. Döwlet işgärleri üçin ýerime 1000 manat. Mundan başga-da häkimetleriň maska rejimini bozanlar üçin ýerimäni ýokarlandyryp 1000 manada ýetirmäge ýa-da ýolullary ýetmek ýaly ýa-da ýaşmaçy çäklendirmeleri girizmegi göz öňünde tutkanydygy habar berilýär. Azatlik radiosi çäklendirizi çäreleriň güýçlendirilmegine degişli habar berilýän planlar barada resmiýetlerden tassyknama alyp bilmedi. Levap vilayatında polisiýanyň ýol gözegçilik gullugy awto uluglary ýollarda saklap, sürüjçileri derman gutularyny satyn almagy mejbur edýär. Адаатлың habarçatı bilen anonimik sertinde tökbette su olan polizianın isgari utulori yerlemek boyunca özlerine yurite план plan tavsarağın berlendigine aydiar. Polizianın isgari yolda taklap beylik dokumentar bilen birlikte birinci medicina kumagini berime uçin zirur teristili ulogdaak derman gutiimi Men ozoldan bar olan gutiini gorkusim ol kanaatlan man anak yerli kerhana tarapindan öndirlan gutiini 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 we onu sol yerde onun ozundan satın almagymy talap etdi yoksa jeriime yazdyqdy we ulogymy politsianing durulusna akzertge bilen haibadatdi dip adamy efirde utgudilip ilyas dilip tutulmognin soran, 40 yashlyrdaky farapli yasiyji gurrun verdi İlyasın sözlerine göre onun goloydu bağırı olan derman kutusu bülen gürotlu katını alma uçun bağırlıqdan geçendigi. Sol pursat hiç ilimi selanın izi çıkmağandıgını düşündürmek sinansıklarına qaramazdan polisi işgari onun sözlerine kulak qabartmağandır. Yol polisi talab edilyen anıq derman kutusunu sol pursat onun özünden satın almasam 1500 manat meçhurunda cerime yazacaktigini, seyle de mundan veyla gürotlu bağırlıqdan geçirmecaktigini aytti. Kutinin bakhati bürüz manat, onu satın almaktan başka alacın bolma. bolmadı. Polisi satın alandığın barada hiç kil kvitansı bermedi dip İlyas yerli habarçymyza nähilelerini bildirdi. Sol bir wagtda azat kulun söhbetde bolan polisiýanyň ýol gözegçilik gullugynyň işgary gutulary tatmak boýunça gündelik plan tapşyrygyň bardygyny aýtdy. Yol her is gününün dovamında sürücülere ututani derman kutusunu satmağımızı buyurdular. Sol kutular derman hanalarda 80 manattan satılıyor. Kabir kardeşlerimiz hiliğe arlı edip, onun üstüne öz peydasını hem koyup, sürücülere mezburi satın aldırtyarlar deyip, polizyanın isgari anonimik sertinde gürrün verdi. Habarchemiz indi darganatda atıdı taze derman qutusu olmadik surucularin uloglorini qurotlik atinin berilmeyandigini hem belledi. Bu yaqdaylar oynchi levavin degishli polizia edarlarindan komentari almak basartmadi. Bellesek, bu qurotlik atini beremezlik ya da jirime yazma kaybati vilen levavli ulog surucularinin da qilian talablarin dini sonqisudir. Su ayin basinda levapta uxututa afta uloglorini qurotlik bariligindan gechirdiyan rayitlaridan, oz uloglorinda asqa vada barmacaqtiklari varida dilxat talab edildi. Azaatlan havarchilari bilan tukpettas ulon yaqdaylaridan havarli cesmelar, munun velayit belgili afta uloglori mumkin qadar payitaqti eltmezlik vardaki taqallalarin amal edilyandigini aittilar. Turkmenistanda 2020 ýylyň martynda koronawirus pandemiýasynyň ýaýramagynyň öňüne almak taýdanlyklarynyň çägindä welaýetleriň arasyndaky hereket çäklendirildi. Ýöne mundan özel hem häkimetler ýygy-ýygydan hutuwtan bayramçylyk tenelerini gabatlap, welaýet ýaşajylaryna aşgabatdan çetdi tutmagy tinanysdy. Aprelin ayağında bolsa Levavın yol polisiyası hakimetlerin qara ve quyu renkli avto uloglary akrenki boyutturmak talaplarının çağında sürücülerden avto uloglaryn korpusunun qara renkli bölüklerini soltanda radiator gözünüklerini akrenki boyutturmak talap etdi. Sol purtotkin bamperi ve radiator gözünüklerini akrenki boyutulmadık avto uloglaryn qurotlyk barlygyndan geçirilmejekdigi hem duyduruldi. Bellemeli yeri Türkmenistanda akren prezident Qurbanuly Berdimuhammedowyň söýgüli renkli hataplanýar. Berdi Muhammedov 2017-nji ýylda Russiýanyň şol wagtky premier ministri Dmitri Medvedew bilen geçiren gepleşiklerinde ýurtdaky akrenkli awto ulugdyry urulugyny ýa-da hawa bilen düşündiripdi. Цвет мы знаем, что белый должен быть. Bu jarka bolsa. Sol bir wagtda Türkmenistanyň kanunçylygynda ýurdun çägindä hereket edýän transport listeleriniň belli bir reňkde bolmagy talap edilmeýär. Azatlygyň yerli habarçylary ýurdun käbir beýlik puduklaryndan kim bolsa ýaly, ulag bilen bagly täze düzgünleriň aglabatynyň dilden görkezme ýetasynda girdilýändigini belli ýerler. Barlaglar Russlan dünýäsiniň Xitoiň uýgurlaryna garşy alyp barýany, global kompaniýalar bilen işçi hizmetdaşlyk edýänligini görkezýär. 1997-nji ýylda Pakistanyň hökümeti 14 uýguru deport etdi. Pekin olary agla we ilat musulmanlardan ibaret duran Gunwatar Xitai welaýatyny Sinjiang ýurdunyň beýleki ýerlerinden bölüp aýyrmaga finansiýan terrorist bolmakda ýetdi. Olar Pakistanyň Xitai bilen serhetleşýän Gunorta şäherinden geçen wagtyna desine jezalandyryldy. Bu waka uýgurlaryň Xitaiň haýyş boýunça daşary ýurtlardan ekstradisiýa edilmegine ilkinji dokumentleştirilen misal boldy. Bu Hytyň transmilli repressiýasynyň ewolýusiýasyny öwrümle okududyr diýip Uýgurlaryň transmilli repressiýa duýçar edilmegi boýunça maglumatlar ýygnatysyna aýdylýar. Bu maglumat bazasy we hasabat 24-nji ýylyna ýaýradyldy. Hasabat 1997-nji ýyldan 2021-nji ýylyň mart aýyna çyn aralykda 28 ýurtda deport ýa-da edilen 1546 adamyň işini felçerýär. Merkez Aziya vatandaşlıklara oýunçy Oksus jemgyýetiniň Uýgur adam hukuklary taýdanlaşmasy bilen birlikde taýýarlan maglumat ýygnadysy Hytaýyň Uýgurlara garşy alyp barýan kampaniýasynyň global häsiýetini, onuň merkezi we Gunorta Aziýadan Ýewropa ýakyn günnä gorag we Gunorta günnä gorag Aziýa uýdaýşyny açyp görkezýär. Hytaýyň halkara kampaniýasy boýunça iň dowlu maglumat hasaplanýan hökümetleriň Özü hem yakin <imitation> günnü gördü Aziyada esasan musulman ilatli yurtların hükümetlerinin sin canlının açan uygurları ya da beylik musulman azlıkları izarlamakta, tutsuk etmekte ve yurdunu izarmakta ne edip pekin ulan hizmettaşlık edenliklerini açık görkü diyar. Ağla va ilatı musulmanlardan olan yurtların sin oyuncu ve uygurlara zulüm edilmeg vavatına dummakları tanhid ediliyar deyip merkez aziyy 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 aziyy

...stilizansiya finansiklarina, fedevar bolonuklarina yon ufriyarlir. Abasa hukumeti ue bir nasi gunvatar mezlifi... ...khitayin sinjanlaq hiraketlarini genasida atlandiriyar. Yona agla vaa köplugu musulman ilatli davlutlarin hukumetlarinin köpsi... ...bu meselide sessiz ghaliyar. Olor khitayin gusok ue yol baslanizar kali pekin bilen... ...barka yakin maliye ue fiyafi qatmasiklari yugzimlastiriyarlir. Khasawati uera uygurlari nishana almak ue olor khitaya mezburu urotmak tagallalari... 2017-nji ýyldan soň hasta güýçlenýi. Hytaýyň Sinjanyny köpçülik goýun tutsawlyk meýillamalaryna şol wagtlar başlanýan ananylýar. Bu tejribeler arkaly Hytaýyň hökümeti Uýgur halkyna garşy gödäwçilik we repressiýany öwürdiň tiýarly ferhetleri üçin giňeldi ýar diýip hasabydaýar. Içerki kampaniýa global häsiýete eýe bolýar. Hytaýyň hökümeti Sinjanyny lagerleriň bardygyny ilki başda ret edýärdi. Ýöne soňra barha güýçlenýän nägilelige garşy görüşmek üçin Pekin olary Hünäri uly düşmerkeler atlandyrdy. Bu islam ekstremizmine garşy görüşmek üçin olaryň zerurdygyny aýdyp diplomatik we jemgyýetçilik gatnaşyklary kampaniýalaryna girişdi. Hasabaty bilen Hitaý özüniň uýgurlary Tasary yurtlarda nüşana almağını terrorçuluk aladaları bilen delillendiriyar ve munun çüyni çağalçılıktan başlap kiber hücum Interpolun üstü bilen gızıl duyduruş çıkarmak yali bir topar taktikalardan peydalanyar. Hatyha kimetder ömün we Uyghur jemiyetine şüpköle çemeleşip gelen hem bolfolar we separatist Uyghur toploruny hüjümlerini amala aşyran hem bolfolar xasabaty göre Singjan, Phytoutna, Urumçikde 2009-ji ýylda bolan etniki gowdologlar PK ünüçün öwrümnä qodu boldy. Golgoloñlar 200 ýyl jan aldy. Olaryň köpü e etnik xanlardy. Şondan soň geçen de uruňda dowam edýän ekstremist uýgur toparlarynyň amala aşyran hüjümleri Singjan näg şertlerini haýsa yaramazlaşdyrdy. Hormatly mejlisler, bu maglumatyň dogry görnüşi bilen adatyň web saytyna tanysyp bilersiňiz.